Salam mehriban adamlar. Bu edeki videomuzda Samsung kampanyası barada maglumatlar bolar. Tofaklara geçmeden öňürti bellep geçeyin. Dostlar konkursda kimin iňji bolandygyny şu videoň aşagyna tetwirde okap bilersiňiz. Onda başlaýyn. 1. Samsung bu karaýtedy bolup, okurşun bir de aslında türkmençe Samsung tip aýtýadyk bolyn Samsung diýilen eken. Samsung sözüniň manysy 3 ýyldız diýmek bolup, koreýlerde 3 tanyň manysy bir zadyň uludygy, güýçlüdigi we uzak dowam etýändigi düşünilýär. Şoň üçin hem şeýle at goýulypdyr. 2. Samsung kampaniýasy 1938-nji ýylda Günörtü Koreýada telekeçi Lee Byung-chul tarapyndan esaslandyrylýar. Samsung dünýäde şumat ägir kampaniýalaryň biri bolup, onda başda bari o 40 san işgär bolup, azyk önümler we nahar satylyp başlanýar. Soňra oňa ähtiýaçlandyryş, dokma we gymmat kagazlar biňsler hem goşulýar. 1960-njy ýyllaryň ahirinde elektronika buwdagyna, 70-nji ýyllaryň ortalarynda bolsa guruluşga, gäm guruluşyk buwdaklaryna hem geçilýär. Şumat Samsung kampaniýasy 80 döwre kampaniýany ölçüne alyp beýleýändir. 1987-nji ýylda Lee Byung-chul aradan çykan soň Samsung'daki edilýän işler 4 topara bölünýär. Olar Samsung topary, CJ topary, Hansol topary we Shinsegae toparlardyr. Lee Byung-chul aradan çykan soň onuň onuna 3-nji ogly Lee Kan-hee geçýär we häzir hem şol dolandyrýar. Geljeki miras şerem Lee Kan-hee'niň uly ogly Lee Jae-yong geçmelidir. Aslında ol häzir hem resimdäl görnüşde dolandyrýandyr. 3. Dünýädäki iň möhüm bina Burj Khalifany hemmeňiz bilýänsiňiz. Ýöne şonuň haýsy guruluş kampaniýasynyň guruldygyny gyzyklanyp gördüňizmi? Ona jogap Samsung kampaniýasy. Ondan naşary Malazya'daki Petronas 200 binalary we Taýlanddaki Taipei 101 atly binany hem şolar gurandyr. Ol bina 2004-2010 ýyllar aralygynda Burj Khalifadan öňürti dünýädäki iň möhüm bina bolupdy. 4. Samsung kampaniýasynyň hususy universiteti bardyr. Ol Sun Kyun Kwan Üniversiteti bolup, 1996-njy ýylda Samsung kampaniýasy ilmi barlyk işler üçin onu dol satyn alýar we şumat hususy ödülendiriyor. 5. Samsung kampaniýasynyň egneşik öndürýän bölümi hem bardyr. Onnak esas markalar bellek geçsek, olar Galaxy, Rogatisial erkekler üçin eşik markalar bolup, Beanpole, 8 Seconds, Kukoyali ýene-de köp san markalar bardyr. 6. Samsung kampaniýasynyň ýene bir eýelen emlaklaryny The Shilla atly mihmanhana değişdirdi. Ol mihmanhana 1979-njy ýylda Samsung döredän Lee Byung-chul tarapyndan gurulşyna başladylýar. The Shilla mihmanhana şumat top 5 mihmanhanalyň hataryna ady bardyr. Onuň aşar Samsung hususy Everland atly diňjalýan teýliýah bardyr. Ol teýliýah Günörtü Koreýada iň ul teýliýahlaryň biri bolup, teýliýaha ýylda 7 millionyň gowrak mihman gelýär. 7. Şumat Samsung'daki iň gymmat telefonlary aýtsak, olara iň soňky çykan telefonlar Samsung Galaxy S20, Samsung Galaxy S20 Plus ve Samsung Galaxy S20 Ultra telefonlar değişidir. Bu telefonlar 2020-nji ýylyň 6-njy martynda satışa çykaryldy. Bu telefonyň dizaynlary ören gowja edilipdir. Samsung Galaxy S20 Ultra telefonunyň kamera alýan ýeri bolsa iPhone 11 Pro we Google Pixel 4 telefonlaryny meňzeşirek görnüşde ýasarypdyr. 8. Ýene-de Samsung ulanmany gowja bolan telefonlaryny tanasak, olara Samsung Galaxy S10y, Samsung Galaxy S10 Plus, Samsung Galaxy Note 10 Plus, hem Samsung Galaxy S10 Lite telefonlary ýaly görnüşler değişdir. Onuň näşer Samsung Galaxy A51, A80, A90 telefonlarda bardyr.
Samsung ütköşük çıkaran telefonlarını aytsak onda eplenen görünüşdäki Samsung Galaxy Fold ve Samsung Galaxy Z Flip telefonları degişidir. 9. 2020-nji ýylyň başyndan şumada çenli dünýä ýüzünde iň köp satylan telefon Samsung Galaxy A51 telefondur. İkinci ýerde Redmi 8 telefondur. 10. Indi Samsung näse çıkan telefonunu aýtsak, ol Galaxy Note 7 telefondur. 2016-njy ýylyň 19-njy awgustynda çıkan bu telefonlaryň kär bölümlerinde aşylygy öndürmäge, ýanyna we partlamalara sebäp bolan kemçilikli batareýalary ýüze çykdy. Şu sebäple Samsung kompaniýasy 2016-njy ýylyň sentýabr aýynda resmi däl görnüşde kim şol telefonlardan satyn alınmasa, şolar ýygyna çağırlyp, täze versiýasyny täzeden işläp çaşyp berdirler. Ýöne ýene-de täze versiýasynda hem batareýada kemçilik barlygy ýüze çykaryldy. Şondan soň hemişelik Galaxy Note 7 telefonlarynyň çykarylyşy besedildi. Şeýlelikde videomyzyň soňuna geldik. Hoş, sag bolun.